Bu одинокий mamaşalardan högöbüne be. Däjelerin üreller hepde. He? Oğon ottorollar, ontun kihilerin yüreğeller. Bля, ну что за беспредел, нахуй. Кыгытар bu көрөбүн ama na Amerika atı bahamel bacaktar bu. Diýin, hogotogy. Onala anaran kihiler la kuttan baran kihite çugahan bagarar. Hepde. Kininin digite birge bolon bagarar. Ogotun dikite hejjem bagarar. No bля jaktara nach. Jajdin çuga hapat nach bля kuttan tökünden baran hejallar bля. Ağalar barakatlar. Diýin, onun zogo agata hogolady. O bля jaktara kuttan bля der kihidin çuga hapakkan nahi. Ha? Diýinen kaça bu $1 botta ulaktarına erkihi bätin ogotun eme kelen körsün ýin barar buldy. Jaktara çuga hapat. Tak, alimenin tuhnum näs, toýterge em bля ikka takkan bля tagyrata hajjar bollakna, akçata hajjar bollakna, bekçatlarga. Hepde. Em bля terdeten bilýekdi ýagatyn nahy. Kimge bля atakyn manlyk tagyratan berergin, hepde bля akçaýyn berergin nahy. Erdetten bilýekdi ýagatyn bля. Ona bilgin hogotok mamasy bolan sırıt nahy bля. Hepde nahy. Abaskynalary tokuyduğun nahy bля. Töbe onen tokuyduğuk takyn bля. Hulen baralary gar bля dешёвый nahy kurdyk bereh dağın nahy. Ha? Telagyn nahy. Şolaman что ли, блядь, nahy.